Salam gelin gyzlar, salam eziz vatandaşlar. Ha şuun biz bärik ýygnanmagymyzyň sebäbi gelin gyzlaryň bir meselesi bilen şolary orta alyp öz pikirlerimizi aýdalyň dip şuun biz siziň bilen ýygnanşdyk. Sebäbi gelin gyzlaryň Türkmenistanda şunkü günde psihologiýalary gaty pes derejede bolan üçin şo hem saglyk ýagdaýlary hem psihologiýa ýagdaýlary gaty pes derejede bolan üçin şonu bir orta çykaralyň, gündeme getireliň, her kim öz gelin gyzlar bolup pikirlerimizi aýdalyň, ýetireliň diýip şuň ýygnanşdyk. Hoş geldiňiz gelin gyzlar sizem. Şunkü gepleşigimize. Şunkü gün ha Türkmenistanda gelin gyzlaryň ýanky psihologik tarapdan seredende, saglyk tarapdan seredende de gelin gyzlar gaty bir aşaklanan diýjekmi, nähili ýagdaýyny ýanky pes derejede bolandygy üçin şu temany biz bugün gündeme çykaralım dedik. Orta alıp öz pikirlerimizi aýdalyň dedik da. Sebäbi biziň gelin gyzlarymız näme üçin psihologiýalary pes derejede diýen bir sorag bar. Oňam esas sebäbi men öz düşünşim boýunça şu ýerde ýmit ýetmezçiligi bar, işsizlik, hem ýanky eklenç ýagdaýy, garasanasaň soga bar diýen ýaly gaty köp bir problemalar, meseleler gelin gyzlarymyzyň psihologiýasyny gaty bozýar. Bozup dur şunkü günde. Näme üçin diýseň, gelin gyzlarymyzyň köpüsi ha ýurtdaşyna çykyp öz maşgalalaryndan aýry bir çörek pulu gazanmak üçin, çağaçyklaryny eklemek üçin şu daşar ýurtlara çykyp çörek pulu gazanmak diýen düşünje bar gelin gyzlarymyzda. Başga bir ha ösen ýurtlaryň gelin gyzlaryna seredende olar gaty durmuşlaryna rahat bir durmuşda ýaşaýandygyny biz görýäsiniz Taýda da, Türkiýede de. Şu barada öz pikirlerimizi aýdalyň. Hem biraz gelin gyzlarymyza moral bolsun diýip şuň ha ýygnanşdyk siziň bilen. Hoş geldiňiz gelin gyzlar. Şuňky gepleşigimize. Haýsyňyzda nähili pikirler bar bolsa, başdyna Leyla hanym, hoş geldiňiz. Başdyna. Hoş bulduk. Salam kızlar, salam yurttaşlar. Aycahan abla bu temaňyz ağır tema. Doğrudan bizani yurtumuzda şu ayal kızlarımız, yaş kızlarımız psikologlar buzulgan. Ne sebepten? Sebebi birinciden üyini, maşkalasını, ağırlığı, işsizlik, bu ümit yetmezliki, vitamin yetmezliki, şu zatları ağır ýagdaýda. Yaş wagtyňda ýene nätesen bu mektep mugallimlerden bir ýaxşy terbiýe bermek, ne ýok. Osunam ekologiýamyzam ýaman, bizäni taş awzymyzda ekologiýamyz ýaman, dinç alış ýok, bir hawa almak ýok. Kur sıkıntıda, yaşlykyňdan sıkıntıda. Yaş çagalarymyzyň ne üçin sıkıntysy bar? Ene atasy ýok ýanynda. Ulara terbiýe berediň, ýa bir mehir görsatadiň adam ýok ýanynda. Käbir aýal kızlarymız apa singlesine taşap çagalaryny özlerine başka yurtlara çagalaryny eklemek üçün ya köpinçe joy ýoklaba maşgalala. Şular joy alyş üçün çagalaryny hiç kimden kem etmeslik üçün çıkıp gitgenler. Ana bu yerde çagala yaş kızlarımıza köpinçe zor geledi. Bu ata-enasizliki, osuna mugallimleri tarapından, onu bakıp oturgan emme halaları tarapından hem düm ağır geledi şu.
enege meyirli, atağa meyirli kız bala boladı. Yaşlıkından. Ana şunlattirip onu psixologu buzuladı. Ene atadan uza yürgeni üçün. Terbiye bereden adam yok. Mehir görseten adam yok. İssinan, issi ovqatını vaxtında bereden ene ata yok bolğanı üçün çağalıktan psikologumuz buzuladı. Bizenikem ine ondan sonra ine bize turmuşa çıkkanmız, turmuşa çıkıp kaynanelerimizden görgen azarımız, onda psikolog buzuladı, onda erimizden görgen azarlarımız, bunda yeniden buzuladı. Osının yeter yetmezçilik, işsizlik, bun uruş üyüne içi, onda yine buzuladı. Ana şundan ağır yağdayda halkımız, yurtumuz bizəni. Daşar yurta çıktık yine. Məni yakınlarımdan birisi 2 yaşında taşap degen kızını şu kızı ayta demiş. Benim mamamı boyun içi uzun mu ya kelte mi? 10 yıl oldu, 12 yıl oldu ben anamı görmedim. Dine yüzünümün din göremen telefonda görüntülü yani yakında çıktı bu telefonlarım bize yakta. Özleriniz biləsizlər. Türkiye'den başka yurtlardan bizəniki 100 yıl bir esir izde degen din. Yüzünü göremen lekin özünü görüp bilinmən boyun içkeken mamamı bana bir düşüntürünlə demişdi. Ana bu çağalıktan psikologlarımız bızıq. Çağalarımız ki özlerimiz ki bayağı bozuk. Yine bize ayrı yürüpmüz. Mehir görsatip bilinmiz. Mehir közde degen yeri ba özbekleden. Yanında bolsan birbirine mehirli bolasan. Çağaların bilen çağaların sana mehirli boladı. Sen çağalara mehirli bolasan. Ana şimdi içi yağday bizəni yurtumuz. Bizlere indi taza Türkmenistanımızı kurgandan son nasip olsa psikologla köp gerek boladı. Köp gerek boladı bizlere. Sadikten başlamalı boladı. Psikologiyasını üzetmek için. Yeter yetmezçilikten inşun değil. En atanı mehridem yeter yetmez. Yemek içmek hem yeter yetmez. Vitamin hem yeter yetmez çakalarımıza. Anşından başlap ketken bizəni psikologlarımız buzuk. Şunun için hem yine yakından o çıkışlarında nelerimiz Tupça Hanım'la Taga nesinde çıkış etkenlerinde şunu da gördük. Bir ene çağasını banisada alıp oturup şu urup yatıptı. Ana onun psikologiyası buzulgan. Çağanıki yine daha buzuladı. Ne sebepten? Yeter yetmezçilikten. Boladı sağ bolun. Şöründe durayım. Sağ ol Leyla Hanım. Qoğu bellas geçtin fikirlerin katı qoğu. Sebebi gelin kızlarımız bir erkin alat, rahat bir durmuşda yaşamalıda. Şu eğer şu durmuş bar olsa gelin kızlarımızın hiç açanan psikologiyası bozulmayacak. Hem sağlığına ulu ziyan yetiyor psikoloji bozulmak demek adam bir hili qaharcan hiç bir dadı özüne kabul etmeyen şon ýaly bir psikologik taýdan ezik ýaly gelin kızlarımız bolup ýetişýär. Mana şu ýaş çağalara da ýaş çağalykdan kız çağaka şon ýaly ýagdaýlar eýam kız çağalar görpýär da ýanky ejesiniň aýdy otursun ana Leyla hanım. Şu ejesinin boyuna helekka ejesini görüp bilmän ösüp barýan ýaş kız çağajyk ertir ulalanyna o da şu ejesinin ýagdaýyna gelip ýetjekde. Bahar hanım elinizi galdyrdyňyz, hoş geldiňiz. Sizin pikiriňizi alaly. Kardeşlerim sizem hoş geldiniz. Ben şu neme Türkmenistan'na gelin kızların, erkeklerin hemmesinin psikolojisi bozuk. Yine bundan misal getirip bilersin düğün nemede toplantıda aydındır Tuğçe Hanım. Bir bilen gepleşenle siz bilen gepleşenme men çok şanslıyım, men şanslıyım deyip qaytalap dur deyip şey deydi da näçe geze qaytaladı deyip. Ol men şanslı demek
deyip beğenmesin. Men sesimi, şular menin sesimi dinledi. Bir zat deyip durkam, şular meni düşündü. Dinledi. Ana şoň üçinem ol beğencine adam alcırayı, men şanslyym, başga näme diýjegini bilmeýe beğencinden şonu gaýtalaya. Türkmenistanyň içinde barmy şeýle aýal gyzy hormat goýan, haýsy bir idaralara barsaň bar. İnternete gittim ya, ben gittim. Bahar Hanım internete gitti. Yine kapıda geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu? Şu an gel başladı o. Çünkü var bolonsa internet özü gidip özü geliyor da. Ana şu pasport stolların kapısının ağzında üyüşüp duruyorlar, bir topor olup bara oçurda garaşıp. O tanışlarını alıp otur içinden beyleklerin bizim oçurdumuz deyip geplecek olsa näme diýen deyip kovup ana şon ýala edip adam basgylýar. O zaman birden bärden dinlenýär sözü. Tuğçe hanım şoň sözüni dinläpdir. Ha ho şon ýaly diýenden soň eýen men şanslyym deyip begencine heýjandan onu gaýtalap durýan. Bir geze kvartiramızda oturduk. Melika hanımam vardı, Leyla hanım vardı gerek bilmeyen, onu Tuğçe hanım vardı. Görüntüde gepleştim ben çağalarım bilen. O zaman oğlunlarım vardı, Umit vardı galiba. Oğlunlarım vardı da o zaman oğlum böyle mutfaktan çıktım da telefonda aylak görkezdim de biz köpçülük olbine otuyoruz. Gen gördü Türkmenistan'ın kurucuları. Ol düşünüptür. Ben indi körse ot. Dün orta mektep bilen galan. Yine şon ýaly nemeler var. Olar hemmesi bilimli, institutu gutoran, şon ýaly bilimliler. Bizi adam hasabynda görüp biz bilen bile otur bir saçanmasynda. Şonu men gyzym gen görüpdir da. Tuğçe hanımın bir institutu gutoran, şon ýaly bir uly işde işläp soň Türkiýe'e giden, ana şon ýaly derejede görýän ekenler de. Ondan soň menden soraýar, "Eje diýip olar siz bilen oturup nahar ýemmi näme?" Men aýtdym, "Bizim goturumuz mu bar?" diýdim. "Hawa hemmemizden bir adam bizim" diýip şey diýdim na. Ine bilen diýip olar bir bilimli zatly bolandan soň size sen hasat etmeýärmi ka, şon ýaly nemede. O zaman nähili gepleşýärsiz, bilen gowy gepleşýärmi? Ene şon ýaly düşün nemedi, gen görüp gaýtalap soraýar. Indi düşünmäne başlady. Men her jaňadan düşündüre aýda. Indi arkaýynlar. Başta alcırıydılar şolarım nemese görüntüde men gepleşen wagtym olar görkezsemem telefonu aýyr etçe sana gep gelamasyn, sana bir zat diýamasylar şey diýediler. Türkmenistanyň içinde şey dip depelene bir nemedilen millet biz. Şoň üçin psihologiýasy bozuk. Ine erkekler aýalyny tutup uruberýändirler. İçip gelip näme üçin içýän diýe keypinden içmeýär, janynyň ýalgyjyna ýeter ýetmezçilik hemme zat bar. Şoň üçin hem içliçiye. Ondan soň gelibem aýalym bir zat diýip pul ýok ýene şoň bilenem urmak bolýar. Düşündirmek bir derece ýok. Näme diýip düşündirjek? İş ýok diýsen iş ýok. Ýöne tap iş. Hojalyk ekle. Ana şolar ýalak näme bilen düşündirip bilmeýär, o zaman urmak bilen bolýar da. Şey dip psikologiýasynda bozuk mertebesi depelenen bir millet olduk. Sağ ol. Sağ ol Bahar Hanım. Ýa sen aýtyp geçdiň da şu gelin gyzlarymyzy biz okamadyk, bir körsewet diýäňne. Ýok beýle däl. Şunki Türkmenistanda ýokary bilim alyp institut, universitet guturanlaryň pikirleri diňe okamadyk olar. Olar çärelerde okap ýör şunlar görsek. Olar ertir näme bolup ýetişmeli? Jahil bir ýaşlar bolup näme gelmeli? Önçilige, iş orunlaryna gelmeli adamlar şolar ertir. Olaryň düşünjesi men pikirimçe gaty test dip düşünýän men tebiäbi. Oku ýok Türkmenistanda, bilim ýok. Bilim şu derejede aşağı düşürildi. Yerde ýaty bilim. Umuman Türkmenistanda bilim ýok. Oň üçin bilimsiz ekenimiz diýip nemetmeli däl, özüni bir hili kemsidici ýagdaýda duýgu geçirmeli däl insan, gelin gyzlarymyz. Sizin pikirleriniz gaty düşünjeli pikirleriniz bar. Şuň könen mejlisde
her kim öz pikirlerini aýdyp berip otyr. Bu bilimli adamlaryň düşünjesi ýok, bardyr ýöne. Sizinki ýalak düşünjeler ýok. Oň üçin gelin gyzlar hiç açanan öňüňizi kemsitdi. Neme duýgulary geçirmeli däl başyňyzdan. Melike Moğolyn başystyna, hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Kardeşleri hemmeňizem doğru belläp geçdiňiz. Aýraçylyk, bu agyr geçim hemmesiniň täsiri bar psihologiýamyzyň bozulmagyna denanlarymyzyň ýöne esasy düýp sebäbi men erkeklerimiziň hem aýallarymyzyň hem jahilligine, bilimsizligine görýän. Yani biz bärik gelip ýurtdaşyna çykyp çagalarymyzdan aýra düşdük. Ýöne biz ýurduň içinde kägem çagalarymyz bilen bir däldik. Bir hojalykdan gelip çyksagam aýry, ruh taýdan aýryrdyk biz. Sebäbi näme üçin? İş ýok, bir ýerden gazanç etmeli, atan getireni yetmeýe, oň üçin enede mejburi ýagdaýda bir atyk eklenjiň uğruna çykmaly. Öýde el işlerini yapýan birine keçesini basýan biriniň harsyny okýaýa bazarda söwda etýär. Biz çagalarymyzdan aramyz kopuk. Şol ýaly bir jemgyýet biz. Çagalarymyzyň bir dil açan çaga bir zatlara gyzyklanýar, ene şu daşarky sırada durmuşa alışak bolýar. Eje bu näme, kaka bu näme diýip berýän sorawlaryna biz şo taýda bir mantykly jogap berip kanagatlandyryp bilemiz ok çagalary. Geçsene sen bar oýna. Bar naharyňy bar ukla. Şol ýaly etýär biz itici bolduk çagalarymyz bilen. Olum bizi şu gözeran kıyınçılığı yeter yetmezlik çağalara bir zat yokman iyidirmeli, akşama gazanımız kaynamalı deyip evimizde eşek çüyük yalı torbamız bazılardan ya yine birinin işine hizmetkarçılık mı? Şon yalı zatlar bilen geçtiğine men özüme molum olma seyretmem sonku döwürlem men bazarda geçirdim sebebi Rus dili nemelerini niyaz neme sakratist etti. Ondan sonra ben işsiz kaldım. Men özüm hem şon ýalak nimetdim. Bazarda 5 manat pul kazanjakmy iňe üçin, ýene olaň jogap sorawlaryna jogap berjekmi ýa-da ine şu oglum gyzym günüň nähili geçdi. Nämeler etdiň, nämeler iýdiň, kim saňa näme diýdi? Biz şol zatlar bilen hiç hili gyzyklanamyz ok enatalar, umumy aýtýanda. Ýa-da wagtymyz ýok. Hem cahilligimiz var kellemizde, beynide. Ol çağa diýär. Asyl ine şo çağany biz hemme zatdan gymmatly görmeli. Zadymyz şol çağa biziň esas baýlygymyz, esas üns bermeli merkezimiz şo çağalar bolýan, şoňa üns berilen ok. Türkmenler şon ýaly çağan garny doýdy geçip ýatar. Ýa-da bir ullukan adamlar gürleşip oturka arasyna goşulmaz, diňlemez. Şon ýaly yetişdirildi. Ay oğlum gyzym özüňden ullara hormat goý, dil gaýtarma, jogap berme, kim näme diýse bolýardy, özüňden uludur, syýlamaly diýip, ona özümizden ullaram saňa dogry zat aýtýarmy ýa näme dogry bir zat diýärmi? Näme diýse eletbeý diýip duran olduk. Şoň üçin erkeklerimize bir ruhy ölen bolup ýetişdi. Aýallarymyzdan bir ene bolup çağalaryny gorap bilmeýän bir neme derecede yetişdik-de. Ondan ine çağalan kesel bolýar, ya içine at ya ine ilgilenen okmyň bilen ata soran ok ýagdaýyny. Ondan çağalar köçeden terbiýe alyp başlaýarlar. Ne şunu ýaly biz çağalarymyzdan gaty aramyz uzak ýanynda bolanymyz bilenem. Ne bu cahilligiň nemesi berýän meweleri, netijeleri. Zemine şu taýdak Türkiýede görýäs, näýlik ödewlerini ýapýar diýip şo ödew ýapyp Türk çağasynyň ýanyna goh gazmagan etdirmeýär, şonu sakin aýratyn odalary bardyr. Bizde on ýar zat ýok. Günneligini getirer, mektepden sereder, şart şurp üçlük alypsyň. Gulagynyň düýüne bir şapbat geç burşdadyr, näme üçin üçlük aldyň? Palanyň ogly ýaly beşlik getirmediň diýip. O
beslenmezlik ama Leyla Hanım doğru verildi. Biz dine şu gadanla kaynan bir çorba mı ya bir makaron mu şon peşin algadık. Çağılamız meyve meri altına ya bir ene özüne ayırmalı vaktini o zatları biz nemetmedik ya bir kurortlara gitmeli ya siyahata gitmeli din çalmalı dinlenmeli kafa dinlemeli üstayıp gelip öğrendik. Kafamız arası havası dinleniyem kadip algap yürüdük. Yine bu zatlarım ruhumuzun ölmesine getiriyor. Özümüze göğünümüz yetmeyen yetiştik. Üstayıp gelip de Türkmenistan kurucularının arasına koşulup birazcık bizim adam ekenikine sesimiz çıkarıp biliyoruz. Fikirlerimizi, düşüncelerimizi paylaşıp biliyoruz. Biz insan yerine koyulduk. Ne biliyoruz biz? Bir adam hatarına girenliğimizi. Türkmenistan'ın içindekilerine aynı. Bir elitalar olmasa bizde yayını yapıyoruz. Türkmen ayarları, zenanları yoktur. Birinin könesi olsa da giyer, yamalı olsa da giyer. Ruhumuz çoğunluk gülenem ölüye, sen gıyız başkala önüne hor görülüye, kemsidiliye, gıyız sen, ilk bile erkekler doyurmalı. Şon yalak kocalıkları ben gördüm, ilk bile erkekler doyurmalı, ondan son kalsa ayarları imeli. Kalmasa çağırlara hiç adam yok. Ya da oğlan, bu erkek adam, o bir ullokan ve peygamber doğuran ya da edip onu erciret diyorlar, ayarları küçük düşürüyorlar. Ondan sen küçük düşürülerin yerinde yiyem, sen özünü kemsityen. Bir basamak kemsittin mi son, ana durumuşa çıkyan gailenen, sana eyle ol, beyle ol, bunu giyme, onu iyime, o tayk gitme, bu tayk giyme. Ana erine cevap verme. Şeydip o tayda da yine bir kıvasamak aşağı düştün mü, ondan ruhun çürüye adamın. İslesen islemesen. Şeydip hor homsu görülüp görülen ziyananlar bet. Türkmenistan'ın içindäkem daşındäkem şu taýyp gelip beşun arkasına yer çalyanlar golun yine barsa öňküje günlügi öňküje durlugy. Şoňçynym biziň erkeklerimizden hökman okumaly, bilgili bolmaly, zenanlarymyzdan. Bilgili bolsa her bir çykynsyz ýagdaýyň hötdesinden gelip bilerler. Bilmeseler ama da jahillikda eýle bolmaly, äriň bir zat diýse dinläp gulagyny sallap oturmaly. Baran öýüňden näme öreň çıksın, el atalamydan bir sahip çıkan oklara. Hocalygyňda goh galmagy bolsa men şuna arka duroýyn. Zat diýen näme düşünje ýok, şon ýaly düşünje bilen namaz, ar, iyilgün näme diýer. Ne şu zatlar bilen yetiştirilen zenanlar bize kıymet berilmedi. Zenanlar bize kadar kıymetimiz yok. Tabi ayarlay. Haçsızlığının aklı iska bir sürü nakıllara uydurupturlar. Ayarlan kellesi işlemiyor mal bilenden. Şimdilik şular ayzayın. Yine söyledim. Sağ olun Melike Moğol'un gowy pikirlere orta çıkardyňyz da aşağı çyzyp berlediňiz. Gyz çağaçyklar, şo siziň diýişiňiz ýaly. Gyz çağaçyklar erkin ösüp bolmaly da. Sebäbi olaryň her bir ýaşynda almaly öz nemesi var. Bilim tarapdanam oyun oynamaly bolsa da ähli tarapdan almaly özüniň bir terbiýesi var da. Gyz çağalar erkin bolmaly. Käbir maşgalalarda barmy ha? Gyz çağaçyklar ösüp ýetişip gelýärmi? 5, 6, 7, 10 ýaşyna ýakynlaşdymy? Hökmany suratda uzun köýnek giy, saçyny beýle etme, ony ýaly et. Şeýdip gyz çağaçyklarymyzy ýanky gorkak ýaly edip ýetişdirýän bir maşgalalarymyzam bar da türkmenler. Ýok del, her hilisi var. Sebäbi gyz çağaçyklara şonu ýalap neme bilen yüzlenmeli däl. Asla da gyz çağalar esasam ähli çağalaryň birlikde erkin ösmeli, emma gyz çağalar hasam bir erkin ösmeli diýen neme düşünjäni ortaga goýmaly da biz geljekde. Sebäbi şeýdip ýetişen çağaçyklar erter näme iş geler elinden. Hiç ýyly iş gelip bilmeden başga ösen ýurtlara seredende gelin gyzlarymyz
nirelerde oturlar? Ýokary parlamentlerde, ilmi bilim ilm ulgamlarynda diýenmi ähli sektorlarda gelin gyzlar ýokary wezipelerde. Sebäbi näme üçin Ýewropada gyz çağalar bolsun ähli insanlaryň bir nemesi bar. Hormaty, olary ösüp ulaltmaly, nähili bilim aldyrmaly diýen düşünje bar. Biziň türkmende o düşünje ýok. Diňe şuň ijegini alada edip ana ýa-ni kän aýdyp geçdige. Gelin gyzlarymyz şu iýmit meselesini, iýmiti bir gün şuň çörek nahar nemesini taýarlamak üçin orta öýüne ýa-ni öýüne getirmek üçin şo alada bilen ýaşap hem psikologik taýdan bir hili baskyly, gaharjyň hassa ýaly saglyk ýagdaýlaryna da gaty ziýan ýetirýär. Şu ýagdaýlar bar biziň gelin gyzlarymyzda, biziň Türkmenistanymyzda häzir dowam edip dur. Leyla hanım ýa-da Melike oğlum elinizi galdyrypsyňyz baş üstüne. Melike abla çürme. Neme? Yine biz cahil bolmasak, şu häzir Türkmenistanda okuyan tarihçilerimiz, yigitlerimiz var ha. Şolar şu cahil bolan üçin şu taýda Türkmenistanda okuýar. Ýogsa şu taýda bilim berilmeýändigini göz ýetirerdiler, ýurtdaşlaryna çykardylar. Nerede gowy bilim alyp bolýar diýip. Biz cahilliginden ruhnamany okap barýarlar. Berýärler epeslice de nimäni rüşweti, paraly, onsoň şolardan sen ine şol okup bitirenlerden näme beklejek? Menem şol okuwlarda okan adam men. Özümden hem mysal alýarna. Ine ýurtdaşyna çykyp okap berenlerine ýa bilgisi, dünýä garaýşy, düşünjesi bambaşka aýdyndyr. Şunu aýdaýyn edim. Sağ olun Melike oğlum. Baş üstüne Leyla hanım sizin goşup bilersiňiz. Bize yaşlykymyzdan meýer görmedik. Şu yeter yetmezçilik sebäpli. Rus döwründe de ýaňy yeter yetmez bolup östik. Biroýlaryny köne köşkeri bilen östik. Meýer görmedik. Bir ýaxşy gün görmedik. Gezmeke çıkmadık ýeçerlere. Gezmekni bilmedik. Bize yine Türkiye'ye geldik. Nahak sözlere kaldık. Nahak tömetlere kaldık. Bizeni yurtumuzdan meýir bermediler bizlere sesimizi dinlemediler. Ayal kızlarının seslerini. Bizeni bir kanun oturup algan Berdi Muhammedovlar. Ağulardan bize bir yaxşı ne görmedik. Gün görmedik. Bir yaxşı gün görmedik de yurtumuzda da. Bu mehir degen zat boladı adamda, mehir. Biröwe mehir koymalı da. Anşunda sen bir psikologun bızılmıydı. Bu yurttaşına çıktık. Onda bir yerde yine bir kempir bakasan ya bir iş etesen bulanı bilemiz. Bilesler emmeniz stol kürsüde oturgızıp koymaydılar bula. Gelip bize bir ulu vazifede oturmadık. Yurtumuzda oturmagan, bilim almagan adam başka yurta barıp ne edip oturamı? Stol kürsüde oturamı? Ana bir dedem bularam yağı sokalap bizeni başka yurtna adamı dep millet seylep yine şimdi yerden gelip oturupsla size dedi, bana aytadan patronum size dedi Türkmenistan'da baylıkta 4. yerde durasla eken ana aytıp durupdylar öz başbakanınız aytdı dedi yine ne üçün mindettirip size yürüpsle gazlarınız mut bolsa yenen bir zatınız mut bolsa dedi inşindettirip seni psikologun bızadı bula berdegilerem yurtumuzda bolsa onda içi zat mı? Kanı ne olacak mut? Mut bolsa da yağı mut degen indi bulanı 2000 lira 2000 manat ödemekin onlara 1000 manat ödep oturganını bulan mut dep hasapat edi.
Ne üçün dese bularda pul ba. Bu yurtta pul ba. İşleseler pul gelip duruptu. Memur işgarları, ullu işgarlarda 100 binlerce aylık aladılar. Bizeni yurtumuzda memur işgarlarımız, ullu işgarlarımız, ayal kızlarımız, vraç, praşlarımız 10 bin manat aylık alıp bilmeydiler. 10 bin. Bu 100 binle bekta dursun. Ana şundettir bizeni yere uğradılar. Yurtumuzdadan bizeni yere urgallar. Ana ondadan bir psikologumuz bozuldu. Cilli bulmaka az kaldık bize yurtumuzda. Meyir görmedik, bağalarımıza meyir görmedi. Yine Kitayda başka yurtlarda bir çağa vaxtından, sadikte vaxtında görgensizlerdi, terbiyeli de ekerler. Bu sadikte yağı ne? Hemme hünerini ürgetediler. Nahar atarmak, tikin tikmek, bağalara ustaçılık, her xili zatını ürgetedi ekerler. Ana öyle bir-birsine meyirli bulmak, kemsitmezlik adamını şünnettirip ne etedekerler, terbiyeli dekerler yaşlıkından. Bize de bolsa sadikte terbiyeni görmeydiler, mehirini görmeydiler töçalarından, bakıcılarından. Nişetip, anu bayrak bolsa, ana atası bayrak bolsa, onu bütte hürmet etediler. Ne için dese padarkek gelip turuptu, bana yenen bir zatek gelip turuptu da bunu yaxşı qarıydılar. Bağalarına yaxşı ne etediler, meyir berediler. Olsun, bu bize din gariplarını çağaları sadike barsa, onu otura ini bir de, ini bir öt, ini bir de dur, ini bir de yat, ini bunu ye, dep anşun dep sokalap gepliydiler. Doğru mu? Sizenem özleriniz görgensizlerdi şunday çağalarınız sadike bargallarında. İni şundayin. Ona olsun bir de çağalanan psikologiyası çağalıktan buzuladı. Yemek içmekinen bir doğru düzgün vermeydiler. Misal için 10 kilo et salınmalı, 150 balaga dese yemekine şuna 1 kilo et saladılar. Salsala. Daji etsiz nahar pişirirlerdi sadiklerimizde. Bir de imit yemekinden hem zarar gördüğünde çağalar. Psikologu ondadan buzuladı. Ana şimdi içi gezmeke hiç yere çıkan emez çağalarımız. Bize çağalarımızı turguzganda, azanda turguzganda, tur, tezrak çayını içten, bazara git, galtek şürreden, bir iki man pul işlep, gelişinine nan alıp gel. Anı şundin deyin gürünlerini aytamız. Bulada bolsa başka yerlerde. Özleriniz görüp durupsla, kollarına bir zatla berip, naharlantırıp, yedirip, içirip, anşındettirip, siylap, sizzet bilen apar gelediler sadiklerine. Sadiklerinden tötyaları eldine çıkıp alıp kağanda yaxşı ne etip, davranıp, şundi etip alıp kaladılar. Yemekleri dem yaxşı. Bizəni bir de nelerimiz var? Ükem var. Ükemi 3 çağası bir de buldu. Gelini. Onsa sadike berdi. Anışında şundi ne etgelle yanğılara, dövranğalla. Bir de yaxşı. Millet ayırmaydılar çağalıkından. Lekin bizəni ullu adamlarımıza ne ayıradı bula. Çağalarına ana sadike aparğanda yaxşı davrandılar. Dedi. Yaxşı alıp kaladılar. Hem ne yemekleri de mi yaxşı dep, şundi dep aytıp berdi yani gelinimiz de. Şundan bilemem birini sadikelerini. O zaman bakıcı nelerimiz var, kızlarımız bize yaktan gegen, ular şunu aytıp beredi. Yani şundin birini neleri terbiyeliydiler, yaxşı terbiyeliydiler terbiyecileri dedi. Bize yakta en atalarda da terbiyelep bilmiydiler. Yeter yetmezçilikten neden tötyalarım terbiyelemiydiler. Banisalara barsan, banisalarda da yani doktorlar seni veka sürrep, pul vermesen sana karamıydılar. Ana psikologiyası bozuk, ayal kızlarımızı, erkeklerimiz aytıp oturmayık. Ne için dese bize yurt başımızda terbiye yok.
hürmet yok. Halkına hürmet yok. Halkını bir hürmet etseydi bu eşekle. Şunda halkı mını hürmet etişi gerekedi. Mene hürmet etim ben bu adamını. Ne için dese hürmet görmedim bu eşekten. Berdi Muhammedovlarını nesinden, tuhumundan deseken boladı. Yegerleri, kızlarımızı, yaş kızlarımızı bozup erip duruptular. Öldürüp zıngıp duruptular aynadan. Ama hiç kim sorap bilmeyin duruptu bundan, bulardan. Aytsak gep köp. Derdimiz köp. Hemme zararını enele göredi. Ayal kızla göredi. Kıyınçılıkını. Boladı sağ olun. Sağ ol Leyla hanım. Gol pikirlerin üçin doğru bellap geçtin. Şu Türkler diýe diýen bay bir yurdun nemeleri, yurttaşları, insanları bu yerlerde bakıcılık edip ya birinin öý işlerini edip biz bir çörek pulu adam görse biz sebebi öz topraklarımıza, yurdumuza eýe çıkmansaň şolaryň bize hakaretli bir sözleri aýtyp başladylardan ha. Şu bizim yurdumuzda bir çüýrük bir sistemanyň bardygy. Bay bolanyň näme peýdasy bar bize? Çüýrük bir sistema häli häzir dowam edip dursa, şoň üçin biz ýalňyş bir ýerlerde gezip ýörüs, wagtymyzy ýalňyş bir işlere sarp edip gezip ýörse, şoň üçin bize bularyň aýtmasy yerlikli mi kadip düşünýän teýär, biz topraklarymyza, yurdumuza eýe çykmaly. Şu näçe tiz ele alyp yurdumuza eýe çykyp bilsek, şonça biz bu jebir sütemlerden hem azat boljak, hemme bir kıyınçılıklardan hem ayal gyzlarymyzam, gelin gyzlarymyzam, gyz çağaçyklarymyzam, bütün Türkmen vatandaşlarynyň bir azatlyga çykaryp biljekler biz. Şu ýerde Bahar hanım elini galdyrypdy. Başdyna. Durun bir minut aýtyp berin. Biz hani ayal kızlarımız sürünüp yine şöllere gelip işlebirmiz. İşlegen yerimizden hem hürmet görmeyin. Biz hani 4. yerde durupsılar baylıkta. Yurtumuzda işlenler. Bir de ne oba deyip biz hani sokalıydılar. Bu düşünmeydi biz hani neçik yağdayımıza. Yurtumuza barsak yurtumuzda çörek yok yemekimize. Hazır gahar gazaplı bize yurtumuzu kazanmalımız, yurtumuzu almalımız haramzadaların kolundan. Ayal kızlarımız şuna ne etmeli? Tezlik bilen. Tırıkmalımız şu yurtumuzu almak için. Ola çağ bolun, sınaytin dedim. Sağ olun. Başdyna Bahar hanım. Leyla hanım sen iş öýüňde şeýleden işdeden bular ýaly howlugyňda howluk many arkaýyn nemediňi söhbetini gepleşiňi et howlukma. Mene ýanymda dürtgüläp duran barda. Neme şu başlyklarymyň ogly gelýär-de. Ana şonu aýdýar siz diýe hakyňyzy talap etmäni bilmeýäňiz diýe-de. Şoň üçin beýle şeýle bolup ýörsiňiz. Türkiýede gaçaksyňyz, dokument berilmeýär diýe. Biz jemleniň diýe hakyňyzy talap edip ýurduňyza eýe çykyň diýe. Siziň diýe ýedi arkaňyz ýere degmeýär diýe. Beýle ýurduňyza eýe çyksaňyz diýe siz şeýle bir baý halk bolmaly diýe. Muny diýe arkadaşlaryňa, dostlaryňa aýt oýar. Bolmaz beýle diýe başyňyza men hajy diýip biri gelipdir diýe. Ol ýöne Türkmenistan sömürip otyr diýe Putin bilen birlikde. Siz bolsa bärde diýe neme hizmetçi bolup ýörsiňiz diýe men gynanýan diýe Türkmen halkyna diýip şeý diýe-de ýöne näme üçin köp ýerde men aýdýan diýe dinlemeýärler başynça aşak sallap gidiýerler diýe-de şu täze biz bara Türk watanymyzy gazanmaly men ýurdun içindäkilere de ýüzlenýän de watanymyzy gazanmaly biz gazanmasak bu ezilmekden neme äsgermezlikden biz çykyp bilmeýäs. Institutu gutar biri işe gelýär, onun bilimi yok, şu çäreler bilen gutaran ýöne ady institutu gutar gelen. Şoň ýanynda beýleki halk okumadyk halk özüni kiçik görüp durýar-da. Bu di institutu gutaran bizem hiç kim diýe şey dip durýar. Ine şey dip biz beter ezilip gidip otyrs.
Ýadyňyzda bolsa, şu täze Türkmenistan diýip ilki goşulanda çykyş eden wagtymyzda geplemäni oňurmaýardyk biz. Sebäbi aňyrda eginimizden basylyp, mertebämizi depeläp şu ýere gelinen neme biz ýananlar, halk biz Türkmenistanyň halky. Bay bolanyň peýdasy ýok, baýlykdan bize peýda ýok. Özümüz hem hakymyzy talap edebilemiz, hak talap etmänem bilemiz. Ýa mektepde bilim ýok. Irakda 10 ýaşly o jagat kijijak gyýdyr bilemmi? Neme durmuşa çykartdyrandyrlar. Ullakana oglanlara eline de güljagat gelinligim giydiripdir. O çağalar nire gitip barýany bilenak. Nämet bereni bilenak. Begent durandyr maňa oğdan köýnek giydirdi diýip. Ýöne soňundan başyna nämeler geljeginden habary ýok. Ene jahillik şolam. Bizem şolar ýa jahil. Indi bizem bir 13 19 ýaş 10 ýaşymyzda durmuşa çykarmadygy bilenem. Ýa biz 9 ýaşda kemsidilip başlaýar. Otur sen gepleme, sen iş et, eden işin göze görünmez, iş var vaktinde seni taparlar, iğmeli vaktinde sen aňyraçykda durýan, bir yere iş sorap berse barsan ayağından başına çelsin edip, eýem üstündäki egin maşyna serediýerler. Ne şey edip eginin gysyp Türkiýe gelýän, Türkiýede de geplemäni oňurmazak. Harpyndan başlasak o insan harpa geçip gidiýär, öňüni iýzini öňüne edip geplep, ine şu kemine biz köp borçludyrys. Şu geplemäni öwretdi. Ýalňyş geplesek hem dinledi. Hiç olmasa sesiniz çıkarın diýdiler, diliniz açylsyn diýdi. Şeydip ine geplemäni arkaýyn geplep otyrys, geplemäni öwrendik. Biz şu bu zatlaryň hemmesine kemine borçludyr. Vatanymyzy gazanmaly. Beýdip o nirde günlük parta gitjek, günlük otağa gitjek. Bizim erkeklerimiz hem binamız boldy. Biriniň kapysynda hyzmatçylyk edip bir günlük pul almany namys edemzak. Özümüz ýaly adamyň kapysynda men näme üçin işläýin? Men baý bir döwletde neme diýen ýaşaýan. Han bize iş yer, han biziň zawut fabrik diýip ayaklanmaýarlar. Erkekler hem bilmeýär, şonu bilen aklar. Rusya zamanından, Sovet zamanından beri biz şehit geliyse bilemiz akşadatlı. Bizim hakkımız var eken o Türkmenistan'na. Bu bizim yurdumuz mu? Yok. Vatan diyenine Berdi Muhammedovlar vatanmış. Hem de zat şonu elindeki zat deyip düşünüyorduk. Düşünüyorlar, her düşünüyorlar. O 4 tane bina nemese cay salsa, bina salsa gazyň pulşoňa gidip dur diýip düşünýärdi. Görýärmiň näil owda law otyr Aşgabatda diýer. Aşgabatdan bize näme peýda bar? Daş owunyň könrügün üçin lewabyň marin ýerine Aşgabatyň owdalarynyň näme peýdasy bar? Ene biz şoňa aklymyz ýetene. Biz şolary şu zatlar çykyşlar bar ya, iýzi gider dinlemeli. Bizim halkymyz dinlemeli şu zatlary. Biz nire tarap barýan eken? Aklymyza gelel diýmeli, düşünmeli, hakymyzy talap etmeli, watanymyzy gazanmaly. Başymyzdaky oturan jenaýetçi terror topary aýyrmaly, düýüp terkary bilen aýyrmaly, watanymyzy düzeltmeli. Watanymyza eýe çykmaly, baýlygymyza, hemme zadymyza. Ýaş nesiller bizim geleceğimizdir, yurdumuzun geleceğidir. Şolaryň geleceği üçin biz yurdumuzy gazanmaly. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım, gowy pikirleriň üçin. Aýşegül hanım, size söz berelim. Hoş geldiňiz. Baş üstüne. Hoş buldum. Salam hanımlar. Sağ olun söz berenňize. Menem diller dinläp otin öz pikirimi aýdaýyn diýdim. Leyla hanım aýtýaly. Hakykatdanam türkmençilige uymak üçin meýa bilmedik. Ýene tamatdan mehirsiz ulalan şoň ýaly birinkiler şoň ýaldy şöyle çağalaryny oglum gyýdym diýip söýmäne utanardylar. Ýöne çağa bolup şo sözleri ýene taňdan esmegi isleýäsiň, ýüregiň isleýär, söýülmeň isleýäsiň. So töýgüden mahrum galanym üçin özüm çağalarmy mutama oglum gyýdym diýip ulatdym. Şolar şo sözden bir mahrum galmasyn diýip. Ondan täze Türkmenistan Guranmatda esasy şodenanlarymyzyň ýagdaýyna şeyine gowy ünt bermegimiz gerek men pikirimçe. Şu wagt
Yurdumuzda indi bir gyýyz maşgala, ýetişen maşgala türüjülük kagyn diýen prawa almak üçin alasy gelýär ýöne ýok gyýylar okumak bolan okmusyn diýip ýygyna gaýtarypdyrlar. Welayatda çyksaňam peýdat bolmaz diýipdir. Näme üçin gyýyz çagalar ýa aýal maşgalalar kemtitil boldy. Olaryň maşyn türmäne ýa-da öyle istedigi işde işlemäne haky ýokmuka ýurdumyzda. Ontam ştaýda ena gelin gyýylamyr, denanlamyr etat enelerimiz kösenip ýör. Meniň görenlerimden gelinler çağam bitläpdir ýa çağamyň 2 gündür burnu ganap ýörmüş diýip kösenişip şo gidip bilmän çağalaryň ýanynda durup bilmän kösenişip ýörler. Ýöne meniň täze Türkmenistan diýip aýdanma hiç bir ýere düşünen ok. Täze Türkmenistan näme ol diýerler. Men diýen täze Türkmenistanda saglyga garamak, bilime garamak, işsizligi ýok etmek, şöyle daşary derejesinde ýaşamak, şonuň ýaky zatlar diýip pikir etmek, täze Türkmenistan gurulanda şonuň zatlar bolmaly diýip düşünýän. Ýöne böyle biziň gepleşiklerimizi ýa-da dinlemän toňlar hiç seniň düşünede gelen ok ýa-da aslında düşünen oklar pes pikirli barsy. Diňe şol gazanmaly, öýi guratmaly, bugünüm hoş günüm erter, şo maşgala guratmak barsynyň kellesinde watany gurmak, täze Türkmenistan gurmak hiç seniň aklyna gelmeýär. Gynandyrjy ýagdaý. Näme diýeceğim bilemok. Şundan habarat aýtjaklarym. Sağ ol Aýşegül hanym. Hakykatdan bu pikirlerin Sebäbi gyz çağaçyklar bolsun, ähli çağalar, ejeler öz çağaçyklaryna ýanky mähirini, muhabbetini berip bilmän daşary ýurtlarda gezip ýörsün. Çağaçyklaryň başyny sypalap bilmän, ana çağajym bitläpdir diýip aýdy. Ejemiň boy nähilekkä diýe-de gaty bir üzüji, ýüregimi, kalbymy paralaýjy bir sözler da bu sözler. Oson şu sözler eşden ene nähili psihologiýasy bozulman ýaşap biljek. Şo gyz çağalaryň, aýal maşgalalarymyzyň, biziň zenanlarymyzyň ählisiniň elinden hem şo ýanky aýdyşyň ýaly sürüjülük şahatnamasyny almak üçin hiç ýeli hak hukuky ýokmuş Türkmenistanda. Näme üçin? Näme üçin türkmen gelin gyzlarynyň hak hukuky ýok? Elinden hemme zatyny gaňryp aldylar. Bu zatlaram şo çüýrük rejimiň ente dowam etip durmagy. Ösen ýurtlara seredende biz şu Türkiýede gelin gyzlar %80'i gelin gyzlaryň neme ýanky araba diýär bular. Ýanky maşin ulanýanlaryň, sürüjüleriň %80'i gelin gyzlar. Biz ýollarda, köçelerde, şu şäherlerde görenimizde şu sürüjüleriň %80'i gelin gyzlar. Şu avtomobilleri ulanyp özleri islendik ýerine, işine gidip, islendik ýerlerine gidip bilýärler. Näme üçin bizim gelin gyzlarymyz beýle nemet bilenak, şu hak hukugyny elinden alypdyrlar. Hak ýokmy? Gelin gyzlarymyzyň her hili yerlerde işlemäne, her hili işleri etmäne haky hukugy bar. Emma şonu gorku bilen şu sistema oturdypdyr doly. Şoň üçin hem gelin gyzlarymyzyň psihologiýasy gaty bozulan. Melike Molim başystyna. Gyzlar gaty gow her tarapyndan degip geçdiňiz näme şu aýal gyzlarymyzyň durmuş hakynda. Ýöne şu zatlaryň hemmesinden hem çykmak üçin ýurdun içindekilerim hak hukukyny talap etmeli. Onu talap etmek üçin taparagan bir sözü vardır, gulçulukdan çıkmalı. Her kim özünü şu gulçulukdan çıkaracak bolmaly. Ýogsa biz bu zatları düşünüben bilmer. İçindekilerim başa da varmadılar.
şu özünün insanlığını düşünmeli, özünün hak hukuklarının bağdığını düşünmeli. Yine şu zaten sürücülük nimetini veren ok ya da ruhsatını sebebi hazır ne için haca baca giden olup aylanıp diyor. Yalandan haca gidip zat edip diyor. İslamiyet ornaştıracak oluyor. Yani Taliban kaptanına da görüyor Talibanlar neyle saklaya ayarlaydılar perecin altına gepler bilmeye bazıları da çıkıp bilmeye yanına ne mekrem diyenler de yanına oğlu ya yollaşıp olması içeri gidip bilmeye ne şu duruma getirecek oluyor. Eğer İslamiyet ornaştırsa onunla bıçağaş günümüzden tapmaya yurdun içindeki yurttaşlar ayarlı onlar siz şu zatlara koca düşünün komentaryalarda da fikirlerinizi hükman yazın. İslamiyet gelse Allah'ın gelip Türkmenistan'ı çöküp oturuyor da size kömek ettiği demek derler. İslamiyet gelse bıçağa şununuzdan tapmayanız. Ondan sizin önünüzdeki 7-8 yaşındaki 9 yaşındaki kıyırlarınızı gönü gelip yine şu menşungulen öğrenen deyip atası babası yaşındakiler gönü gelip alıp giderler. Hak hukukumuz tamamen kesiliyor şu saydan sonra. O demeden medet unup yürümen Allah'tan şu çakal seni dilep almalı olsa menem alırdım. Namazına okudum, 5 vakitine, Kur'an'ına okudum, tesbihine çektim. Allah diyen zatlar hiç zat yok. Özünüz ayağa kalmalı, özünüzü çağırlarınızı korumalı. O Allah'tan bugün olmasa ertir veriyor, ertir olmasa bir gün ediyor deyip giderek dua okuyup vaktinizi sarf etmekte. Ticenin öz hukuklarınızı özünüz talep edin, özünüzü koran, hiç mahkamalara, polislere de özünüzü ezdirmen. Hiç kimi ezdirmen. Çağırlarınıza gözünüzün göreceği yer koran. Sizden son, bizden son. Biz ne bir gün ölüp gider, ölüm var. Bir gün ölüp gider, izimizde şu çağırlar korusuz galiba. Özünü korap bilmeni hiç olman öğredim. Gaytargı derse de şu çağıran ağzına kalkman, eline kalkman, erkin üstünler. Nesliniz yitik gider, tamamen yitik gider. Olsa ama gittik, 3 milyon adam kalmış yurdun içinde. Taşındakiler bilen sayısan 3 vardır. Onun artık yoktur. Yeryüzünde yiten bir canavar var, orta Türkmenistan orkallığa. Azıcık bir şu zatları fikir edin, çağırcıklarınızın geleceğini fikir edin. Gorama öğredin şotu. Moğlu olsa da gayta ol versinler. Size de hatta gayta ol verseler. Bana dil gaytar yani deyip şarp edip bir şarpat verip onun mal yerine sokup oturma. Şundan ne diye bizim ruh tesligimiz. O zaman hem medadı içimiz atyaz gaynı meydiydi, erim ordu, komşum beydiydi, o kemsitti, bu beyle askermedi deyip o zaman özümüzü bir o ağırla gavalan koyun derecesine düşür oturuyoruz özümüz. Bizim adam yani yaşamanı hak ettiği. Ayırmalı şu çürük sistemini baştan yok edip yine tezde Türkmenistan'ın manisi maksadı. Yurt halkın toprak halka paylanıp verilmeli. Biz toprak eyyesi, topraklar reforma geçirilse biz hakiki yurdun eyyesi oluyor. Biz hazır hiç saçotaydı. Yurdu sömürüp otururlar, onlar yağıyıp yüpök giyiyor. Biz 2 tane editan videosunu izlep, sonra emrenip, bizim şuror yardat giysek de, bizim şuror yardat durmuşda yaşasak da deyip, arzu edip geçmediler. Olar sizin gözünüzün ağına iyi oturan adamlar. Olar devletem der, hükümetem der. Neyemesinden korkuyanız? Korkma. Eneler, çağalarınız için şu hak hukukunuzu talep edin. Hiç kimden korkmayın. Gelen polis, mahkeme, ya şunu yer çıkış ettiler deyip çağırıyorlar, baskı yapıyorlar çağırlarımıza. Birine de pitua etmek. Gepreşecek olsa şol adam gönümer bize çıksın. Hiç kimden korkma. Yeter şu çakasını ezdirip geldik. Sovet Sayılı onottu deyip. Sovet Sayılı bizim üstümüze o Ruslar oturdu. Can o neme gamgası bilen
eşek yağlı biri işledim. Rızkımdan olur aldı. Şimdi şolar elini çeken yağlak oldu ya sayılı dargadı. Üstümüzde oturmasa da şu Ruslar şolan bükön biri henidem devam etti. Büküp birimiz bilen gezip. Şimdi birazcık dikelmeyin, gözümüzü açmanın vakti geldi. Ayaz babadan medet dilep, yok Allah'tan medet dilep oturmam. O özümüzü bolluğundan beter cahilleştirip oturmadı. Bunların hani Oğuz vaktimiz, Oğuz zamanlarımızda ata babalarımızda bir yatlarını şolar ne hilek olupdur. Biz bu Arap İslamiyetinden çıkmalı. Hatta Türkmenlikten çıkmalı. Yani biz Oğuzluğumuza dönmeli. Unutmayın biz Oğuz. Oğuzam her vaktim özünü gorava milttir, düşmana gayt oğlan vermeye başarıptır. Çağısınam, ağrını, namusunu, mertebesini, ahlakını emmezadını gorap biliptir. Yöne şu sanadan dağıtlardan her Türkmenin eline bağ mı? Yok. Hiç fırsatımız yok. Özümüzde gönlümüz yetenler, borlayanlar vardır. Ha, o nemen goğu yaşayan Kudaya şükürdü. Yöne bizim mertebemiz yere serilen, bizim çağalarımız eğer mekteplerde doğrulak bilen olsa ekidip her kim, atası bavat yaşındaklar aşağını alıbilen olsa men şu sözleri aydasın veren ok canım yani. Bizim 12-13 yaşındaki çağalarımızda biz şunu gatırak bağrımıza kısıp oğuşak bilemiz ok. Nirdeki pislik tıvarlarım şolara haram elini uzatıp bilen olsa onu biz hiç kimdigimiz biz ölüp duruz. Biz ölüp duruz. İçinizde canınıza olsa çağınınıza bir iyi çıkın. Erkek oğlancıkları çenli zorlap görülür. Bizim geleceğimiz olur. Onu doğurman. Doğurman. İyi çıkıp gorap bilmeyen olsanız doğurman. Doğurdunuz mu madem sizin borcunuz. Enelik atalık borcunuz. Teredin şu çağılar. Soran iyiden. Ya da mektebe de uğratman. İnternetlerde berip dur hemme sapakları. Şu taydan okap öğretdiler. Kör soğuk varsa telde Türkmenistan gurulundan son gaytadan kurslar açılar, mekteplere gider okarlar. Biz biri zorlasın çağımızı, törümüzdeki gelinimize, oğlumuza Türk uğradan eklenişine gelinimize gelip zayalasın, bassın deyip yetiştiriyasın çağılamızı. Biz hani Türkmenin ağır namusu, sizin ağır namus damarlarınızı kesip alan nelerlere ateras edip bir sinirinizi gorap bilyensiniz de. İşte o tür sağacıkların ne derece, ne ine bizim oğuram, bizim hazır ruhumuz pes diyette ruh taydan. Yönü bu zorlanan sağacıkların nebesini görün. Bu travma ömürüm gitmeye o çağı mazara gittiğince şu travma şoların yanına gittiyere. Nem için sorak iyi demeyeniz çağıranızdan. Oku ne hilek geçtim oğlum demediydi. Kim geldi, kim gitti? Oku gitti geldi eline somkosunu götür. Beşlik aldım, üçlük aldım. Alman geçtim üçlük, ikilik, beşlik. Çağıranızın ruhu yağdayını bir seyredip durun. Goran avr. O sizin çağınıza. Biri pişiri iti ölse ağlap yaz tutup gör bizim Türkmen olsa ol kızını zahirasa da iş yok, oğlu zorlansa da iş yok, gelini suyraklap görürler, makamalar onunla da iş yok. Biz $100, $200, $1000 uğraşsam şolun ruhunu temizlep bilmez. Şolun ruhunu ölçmeyecek İsa'nın travmaları biz becerip bilmez. Her çağın başına şu zorlanan çağıcıkların başına 20 tane psikolog oturup falan becerebilmez. Şu zatlara düşünün. En atalığımız nerede? Ağaç altındır. Yönü ruhu dokkorsun. Hiç kim el uzatmasın şu çağılara. Bizim en arasacı adımız şolar. Kur'an'ı törünüzde koymam. Çağılarını da koyun. Çağılarını da Kur'an yerle seredin.
Melika Molim sağ olun. Hakiki bu fikirleri şan çizip bellediniz da Allah Teala inanmak demek näme demek? Yani Allah Teala inansan inanıp oturuvermeli. Bir wagtlar aýdydylar Allah Teala da inansan inan eşejegiňe berkjet şo diýdi. Sen özüň bir dik ayakta durup bilmeýän bolsaň, hakyň hukugyň talap etip bilmeýän bolsaň Allah Teala da sana kömek etmez. Sebäbi sen Allah Teala inanyp ýaşamak demek ol her kimiň öz inancı, inanç duýgusy bolmaly, ýok däldir her kimde de ýöne. Allah Teala inanyp ýaşamak bilen sen durmuşyň gowlanmaz ahyrem. Gaty pikirleri aýtdyňyz Melika Molim. Köp sağ olun. Leyla hanym şu ýerde goşsaňyz bolsa goşup bilersiňiz hem gepleşigimizi gysgarak tutsak soňuna gaty ýakynda berdik. Başdyňa. Olardy sağ bolun. Ýa-da Ayşegül hanym aýtyp ötdi da ne çagalarıma taza Türkmenistan desem neçik bolady eken, ne uzat eken o dep oýlanyp durupdylar diýdi da. Şuna ne aýtjakman, ne üçin şula oýlanyp durupdy, ne üçin düşünmän durupdy biläsmi? Bula ýaşlykyndan ine şu sistemaga örgenişken da, osun başka yurtnyň nelerini görmegelle, aýlanyp görmegen, gezmeke çykmagalla, hiç bir ýaxşy günlerini görüp oturganlary görmegen gözleri bilen. Şunu üçin bu çagala taza Türkmenistan çyk bolady eken dep oýlanyp durupdy. Şunu düşünüp durupdy. Garaň, akly yetmedi şuňa. Sebäbi bizani başçymız näsi ýok, terbiyesi ýok, ahlaky ýok. Şunu üçin hem bu bagalarımız şundyçe ahlakda. Bulanyň näsinde, düşünjesinde. Yurtun şundy bolam eken dep düşünüp durupdylar bizani yurtumyzny görüp oturgan adam. Yani karanqylykda oturgan adamny birden ýaktylykka çykarsaň neçik bolady gözdi? Bir hyly ýalpyldap görmeň kaladyk. Ana şundan ýagdaýda durupdy hazır bizaniň çagalarymız. Bular televizorlarda göredi, televizorda görgenlerini ertek dep prosto kinoda oynap durupdy dep düşünediler. Ana şunu dep düşünedi, düşünjesi şunu diýip bizaniň çagalarymyzy. Osanam şu bizani Berdi Muhammedow degen haramzadamyzyny, ahlaksızymyzy, ýa-ni näsi bolgandan soň şu halkyna ine bu näsi bolmady bir halkyny üstünden güledi. Ölemen dep dursalar bu gülemen dep durgan. Ahlaksız. Gülmeň durupmy? Gülüp durupdy bizani üstümizden, halkın üstünden gülüp durupdy. Ine bu Erdoğan'ny näsi no kaýadan ýerde ýa-ni nege gitgenler öldü ko ýa-ni ot alıp näsini atelini ot alıp öldü. Şuna baş saglyk dilep durupdy. Bu bizani haramzadan etip durgan işi. Başyňyz sag bolsun Erdoğan dep ýa-ni Serdasy çakam şunu aýtyp durupdy. Türkiýe başyň sag bolsun dep. Türkiýe Erdoğan sana aýtdymy? Şunça halkyň seni zeherlenip öldü, koronavirusdan öldü, ýene bir her hyly neleden öldü, trafik kazalarından öldü. Bir merte sana aýtdymy? Başyň sag bolsun. Türkmenistanly halky ya başyňyz sag bolsun dedimi? Demedi. Bizlere demedi. Bu özünü üstünden güldürüp durupdy. Hem halkyny hem başka bütün dünýany güldürüp durupdy. Halkyny eskermegenden soň bu Erdoğan'a muňa aýtmady. Muny eskermedi. Ben onu şunday dep düşünemen. Halkyny eskermeň durupdy bu. Bu bolsa gelip Erdoğan sen başyň sag bolsun, ýene halkyň şuňy bolupdy diýdi. Mahluk sen başta öz halkyny hurmat et. Öz halkyna bir mehirli bol. Kıymetli bol. Ondan soň sen kıymetli bolasan. Biröwe kıymet görsetsen, ondan soň sen kıymetli bolasan. Sana aýtmady. Sen görüňe aýtasanmy? Ayak asty bolup. Hemişe ayak asty bolup ötdeysen Hudaýym.
Berdi Muhammedovla. Yine bizani Sapar İklimov, Halmurat Suyunovla bizlere kolunu çözüp duruptu. Bize seni halkımıza kolunu çözüp duruptu. Bize seni batkaklıktan çıkaramız. Bu palçıktan çıkaramız. Çıkınla kulçuluktan çıkaramız deyip kolunu çözüp durgan vaktında bize ne için kolumuzu vermeyik? Bize şulara kolumuzu berip batkakçılıktan, kulçuluktan çıkmalımız. Türkmenistan yurtumuz. Yurtumuza ege olmalımız. Öz baylıklarımıza özlerimiz ege olmalımız. Öz hürmetimizi özlerimiz bilmelimiz. Kıymetimizi bilmelimiz. Bu dünyaya 2 mərtə gelmeyimiz. 1 mərtə gelesen getesen. Ne gittiler? Beçaralar çağalarımızı eklimiz. Çağalarımızı hiç kimden kemetimiz deyip geldi beçara bir yere adamla. Halkımız yeniden zehirlenip öldüler. Bu kimni tarafından? Bu Berdi Muhammedovların tarafından şu. Orusunu tarafından zehirlenip öldü bizəni halkımız. İndi kalgan halkımız gözünüzü açmasanızla sizlerin başınıza bundan beterle gelecek. Taza Türkmenistan'ı kurmaka tırışmasanızla, kolunuzu çözmasanızla sizlere. Hazır sizeni batkaklıktan çıkaramız deyip durgan Taza Türkmenistan kuramız deyip, Gurucu meclisimiz var. Milli Halas Etiş Komiteti var sizlere kolunu çözüp duruptu. Gözünüzü açınla, kolunuzu berinle çıkınla. Kulçuluktan, yine bu batkaklıktan çıkınla. Şunu aytayım dedim, sağ olun. Həli bize bu sözlerimiz bitmedi. Bitadiğin emas. Bize aytışımız gerek bu geplerini. Halkımız bunu görmeli, eşitmeli. Şuna koşulmalı. Düm yazıp net bilmegende yorum yazsınlar. Yorumlara yazsın. Boladı, sağ olun. Söz bergeniz için şurada ben sözümü. Sağ ol Leyla hanım. Qatı mühim hem zerur zatları bellap geçtiniz gelmenizler. Şurada Türkmenistan'ın zinanları ayal maşgalalanmaz bizim mertebesi hiç açan pes bolmalı değil. Psikologik taydanam ahli taraftan seredende gelin kızlarımız has yukarıda olmalı diyen düşünceni biz orta atmalı, gündeme çıkarmalı da. Şoň üçin biz Avropa yurtlarındaki gelin kızlara seredemizde bolur erkin bir durmuşda ösýärler. Yani araba kullanmalı, avtomobil kullanmalı mı, sürücülük mü, başka işlerde, başka bir ilmi işlerde olsun, siyasi işlerde olsun, has yukarıda bolmalı diyen düşünceni biz ortaya getirmeli de. Yani kıyalak hakkın, hukukunu elinden alacakları biz olara karşı durmalı. Gelecekte bizim şu tağı kuruması, Gurucu Meclisi'nin düzümünde döredilen tağı kuruması gelin kızlarımızın manlayından güneş olup doğacağına biz katı inanmamız var. Sebebi ulu işler alıp barıp özünün maksatnaması var. Bu da gelin kızlarımızı şu ahli taraflayın yukarı bir derecelere çıkarır diyen bizde katı ulu inan var. Bu Umida hanımın ulu işler alıp barýandygyny biz şu yerden bellep geçeli. Sebebi biz gelin kızlarımız şon ýaly yukarı derecelere çıkarmalı diyen şol taga kurumasynyň geljekki maksatnamalaryna düzülen ulu işler edilmeli entek öňümizde. Biz entek bu gepleşigiň dowamyny ýetirip durur. Sizin bilen gaty köp zatlary paýlaşmasy eziz watandaşlar, gelin kızlar. Şuň kügünün ha sizin bilen bir adacığa bolsa sizin ruhunuza, kalbinize bir gowy kirleri yetirip bilen bolsak biz gaty begeniyet ýene de geljekki gepleşiklerimizde duşýan çaq sizin bilen hoşlaşalım. Başga aýtjagymyz, goşjak aýyrjak pikirlerimiz ýok bolsa ýene de dowam eder. Hormatly mehriban gelin kızlar bu gepleşigimizi. Gaty gelip gymmatly wagtyňyzy aýryp gelip şu yere beren kızıklı gurrunlarınızı, pikirlerinizi üçün size ulu minnetdarlık bildiriyes. Sağ olun. Gelecek gepleşiklerimizde görüşençak. Baş üstüne. Öçürmeydiriz. Bir minut. Biz hani ne haberlerimiz var. Şulara yüz tutsunlar, şulara bir ne yazsınlar. Ne o haberlerimiz var.
Halkın Sesi kanaly. Owa. Yüz tutsulla halkımız şunan bir aytıp ötün. Hayırsızdan. Şu halk Görmüyorsun. sen owa dogry belläp geçdiň Leyla hanım. Ne şu Halkın Sesi media kanalımız var, Taga kanalımız var, Zenanlar, Mert Zenanlar kanaly var. Başga da gaty köp kanallarımız bar. Şolar bilen ara gatnaşykda bolup, şolara öz pikirlerinizi ýetirip, gynançly bir taraplaryňyzy, zerur bir bolan nemelerinizi, ýagdaýlaryňyzy ýetirip durmaňyzy şu ýerden ýene de biz şu Leyla hanım aýtýaly, belleýýäli, şu ýerden size ýüzlenmek bilen sizden garaşy şonýaly pikirleriňize, gowy pikirleriňize, biziň hem şu pikirlerimize goşulmaňyzy, şu çykyşlarymyzyň aşagyna yorum hökmünde de ýazyp bilersiňiz. Gelip öz pikirleriňizi hem aýtyp bilersiňiz, goşulyp bilersiňiz. Bizim bilen galmaňyzy sizden gaty isleýäs, hormatly gelin gyzlar. Hoş sağ olun. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä.